Salam, qadrly iyleşler. Bugün biz Washington hem Şwetsiya arada Amerika bilen Evropa arasında bütün Türkmenler olup DVT Halk Hareketi hem de Erkin Türkmenistan Radyosu şoň ýaly Türkmen News birleşip bütün progressiv yankı Türkmen demokratik opozisyon protest hareketinin ağdaları hem gatnaşyjylary bolup birlikde 9 may gepleşigini geçirýär. Bugün size ilk aýtjakladymyz geçen uruşda iň uly dünýä uruşy bolan 2-nji Jahan uruşy döwründe wepat bolan Türkmenistanly etgerleriň hemmesiniň bir ýalty ýadygärligine şu gepleşigimizi başlaýar. Bugünkü çıkışımız Türkmen opozisiýasynyň, Türkmen demokratik opozisiýasynyň protest hareketinin birlikteki soňky döwürde geçirýän iň uly hem seriýalaýyn çıkışlarynyň ilkinjisidir. Taryk bolsa bu çıkışlar ýene-de dowam eder. Ine şu çıkış tamam bolandan soň ýene-de soňrak birazajyk Amerika wagtynyň 11:30-dan 12:30 aralygyna Aktamın öňünde de ýene-de bu çıkışlar dowam eder. Häzir bolsa bizim ilkinji çıkışymyz bu Agdalyan Topordan Washington'da prisonnier politik o Türkmenistan. Свободу политзаключенным Türkmenistana. Свободу. Ine häzir siz görüşüňiz ýaly Murat Gurbanov bu protest çıkışyny açýar. Türkmenistan'ın Washington'daki ilçhanasının önüne. Türkmenistan'ın siyasi sorunlarına yatan biýgüne adamlar koy vermeli. Türkmenistan'ın türmelerine siyasi tarafından yatan adamlara azatlık. Свободу туркменистанцам, туркменским политзаключенным, незаконно осужденным в Туркменистане диктаторским режимом Бердымухамедова. Свободу туркменским политзаключенным. Свободу. Yine eşitişiniz ýaly häzir Murat Gurbanov DVT Halk Hareketi'nin başçysyny protest hareketini açýar hem de Türkmenistanyň ilkinji nowatda ýasy tutulary azatlyga goýbermegi talap edýär. Hem de beýleki nähak türmelerde nähak basylyp ýatan Türkmenistanyň adamlary Türkmenistanyň gражданlaryny hem tutulukdan goýbermegi talap edýär. И находятся в тяжелейших условиях в тюрьмах Туркменистана. Sреди них Türkmenistan'ın türmelerine adamların ören ağır ýagdaýlarda saklanýanyny aýdýar. Biýgüne, köplenç biýgüne adamların. Незаконно осужден. Я расскажу краткую автобиографию его. Его пытались, к нему пытались применить уголовные дела, которые он не осуществлял. К нему применялись физические насилия, пытки, угрозы. Но несмотря на это он не сдался, он стоял на своем и говорил, что он не виновен. Несмотря на это, его посадили на более 20 лет. Он просидел в тюрьмах, в разных колониях, в нечеловеческих условиях. Находясь в тюрьме, он помогал находящимся в тюрьме людям, защищал их права. Он спасал людей. Он спас последний раз одного таджикского заключенного из Таджикистана, который просто умирал. Он это оттуда дал информацию, и там в тюрьме, перед администрацией тюрьмы, ходил, ходатайствовал за этого человека и спас его. Этот человек без воды, без еды умирал. Вот так он только за последние 2 месяца спас одного из тюремных заключенных. Кроме этого, там он пытается защитить права всех заключенных. У них там нету никаких прав, никаких элементарных условий для содержания. Тем не менее, диктаторский режим везде, во всех платформах, международных площадках, везде, в ОБСЕ, в ООН, в Женеве, в Вашингтоне, в Нью-Йорке, везде он хвалится тем, что он не имеет политзаключенных, что у них все люди, которые сидят в тюрьмах, находятся в хороших условиях. И вот такие условия, Murat Gurbanov
tutany Türkmenistan'ın cevapkar yolbaşçılarının halkara forumlarda olar bizde türmede hiç siyasetçiler yok, biyuna basılan adamlar yok deyip halkara cemiyetini ağırlığa salyalar deyip şular yani getiriyor. Азат Исаков, Мурат Авезов. До сих пор неизвестна судьба Фархада Мейманкулиева, которого режим похитил из Турции и скрывает. Ни турецкое правительство, ни туркменское правительство не дают никакие данные. У нас нету подтвержденных источников, где находится Фархад Мейманкулиев. Мы не можем сегодня подтвердить, жив ли он, не жив ли, где находится. Вот так вот диктаторский режим устраивает геноцид против своего народа. Yine Heather Murat Kurbanov siyasi vekilleri öğretimlere basılan Türkmenistan'da türmelere atılan adımların çevirinin altlarını tanap geçti. С разных городов. И находится Руслан Митиев, он главный редактор журнала Туркменnews. Я слово предоставляю ему. Здесь мы все собрались для поддержки наших туркменистанцев. Belirlemeli zat yine şu protest çıkışı Edil Türkmenistan'ın Washington'daki ilçihanatının önüne bolup geçiyor. Ama ilçihanan işyerlerinin gayrati yok. Çıkıp öz illeşlerinin yanına durmağa, olar bilen gürleşmeye, onların bu adaletli çıkışlarını gollamağa, onların hiçbirinin goğunu ısan yok. O tayda ilki bilenem Meret Oradov gidilen oturandır. Meret Oradov'u men goğutanayan 84. yılın veri. Ola adam mıdama dine öz peydasına çapıp gelen hemen sonku yıllarda eden o gruplarının hasabına Amerika'da 6 milyon dolara villa yani köşk yarı zay satın alan bir oğri tezat. Это бесполезно и безуспешно. На самом деле это не так. Каждый раз, когда поднимаются их имена, кто-то в Ашхабаде начинает ерзать. И иджаб Ашхабад'da. Поэтому мы будем стоять до конца, мы будем стоять до тех пор, пока все эти активисты не только не выйдут. Yine Heather Ruslan Mehtiyev çıkışı diye yanlışmasam. Им будет компенсировано и моральный, и материальный ущерб за то, что они годы провели в туркменских тюрьмах, на самом деле желая своей стране только процветания, благополучия, желая изменить свою страну. Но этому режиму такие люди не нужны. Этот режим таких людей прячет в тюрьму. Мы против этого, и мы требуем их освобождения. Спасибо. Ruslan Mehtiyev öz çıkışına nehak türmeye basılan siyasi tutuların kaydan hay goy görünmeni, adatlı görünmeni talep ediyor. Salam vatandaşlar. Biz bugün Washington'da Türkmen ilçihanesinin önüne miting geçirmeyi makul bildik. Onunla biz siyasette yatan Türkmen aktivistlerimiz için Türkmenistan, Demokratik Vatan Türkmenistan Halk Hareketi'nin yani Amerika'daki cevapkar vekili Nurcan Füzer çıkış ediyor. Onun öz çıkışını şu nehat basılan adamların goruğuna bağış ediyor. Farkat Meymankuliyev Cuma Saparı Dedebay Allah'ım yine de uyuzum. Yani köp oğlanlarımız siyasetten yatıyor. Yani Stuyven yüzlenmek isteyen. Ben Türkmenistan'ın prezidentiyim. Beşinize uğra siz uğurlar otuyorsunuz otayda. Halkın yazdığına seyrediniz yok. Halk işsiz, güçsüz. Bu sesini çıkar. Siz öz menfaatınız için her zat yediğiniz. Biz siyasetten yatan Türkmen, Merdan, Kahraman oğlanları adatlığını talep ediyoruz sizden. Bir de Özbekistan'ın diktatör Mirzoyev'u yüzlemek isteyen Cuma Sapar Dedebayev'den ne istediniz? Siz onu
Türkiye devletinden uğurlap kaçtınız. Bir de 12 yıl ona türmeden yani ceza kestiniz. O oğlanın azatlığını talep ediyoruz. Şoltanna Cuma Sapar diýýärdi adı Agdalya. Cuma Sapar diýýärdi bu Türkmenin gahrman oğullarının biri. Onu Özbek rejimi uğurlap gitti. Türkmenistan'ın bir kanun prezidentine bizim tepkilerimizi uğurlap, bizim Türkmenistan'daki hemme vatandaşlarının tepkilerini uğurlap, özünü sayılan Serdar Berdimuhamedov'a yüzleniyor. Yine yine de Murat Kurvanov çıkışı diye Murat Kurvanov bilişini diýýärli halk tarapyndan saýlanan erkin Türkmenistan'ın erkin prezidenti. Kahraman adını veren, özüne milli lider adını Ol Serdar bilen kakasının birleşip Türkmenistan'a Serdar'ı yasama prezident edip koyanlıklarına diye. Siz iki tane Berdimuhamedov'un tokumun adamları Türkmen halkının hemme adını yatırdınız. Geleceğini, basıl durmuşunu, işlerini, onun çağlarının ömrünü, ölülerinin ömrünü hemmesini yatırdınız. Şu Türkmenistan'la bir uğur var olsa şunu doğru yatırıp katastrofa ettiniz. Türkmenistan iktisadiyet kriziste. Türkmenistan sosyal kriziste. Türkmenistan siyasi kriziste. Türkmenistan'ın bağlılıkları oğurlanıp daşına çıkarılıyor. 33 yılda diktatörler Türkmenistan'ın bağlılıklarını 250 milyardan 500 milyarda çelli sattılar. Yöne kıyınan takan bizim aylıklarımız 90. yıldan şuure çelli. 33 yılda $100 geçmedi. Şu $100 kaldı. O demek Türkmen halkını unutup pullarını uğurlap, baylıklarını uğurlap, özünü övüp, özlerine statüyü koyup, itlere, pişiklere, atlara, köşkler vurup, özlerine köşkler vurup, kızıldan tuvaletler vurup, halkın üstünden yinasit ettiren Kurvanlı Serdar Berdimuhamedov yüzüne. Siz utançsız iki saniye özüne Türkmen deyilen adam. Siz Türkmenler. Sizin Türkmen kanınızda Türkmençilik yok. Olur yalan öz halkını yigirek olur mu? Olur yalan öz kahramanlarını türmede saklap olur mu? Türkmenistan'da ne tane adam büyük vatandaşlık uğruna kahraman olup vefat öldü. Hiçbir ağaçlarını tuttunuz mu? Ne yapacak özümüze kahraman adı verip bütün dünyada özümüzü kahramanlar kadağım deyip tutturuyorsunuz. Ne yapacak bizim ölen kahramanlarımızı, atalarımızın bircik dedek ağaçlarını aydıp şoları yankı hormat koymadınız. Ne yapacak Türkmenistan'ın parahat atmanı, Türkmenistan'ın parahat günü siz getirdiniz mi? Yok. Son adamlar büyük vatandaşlıkta öz canını vasfeden, öz canını kasteden bizim parahat durmuşumuz için, bizim parahat atmanımız için ölen adamlar yine şoları getirdi parahat atmanı. Şunun için siz bizim ıkbalımızı uğurladınız, siz bizim tarihimizi uğurladınız, büyüttünüz, sizin ağaçlarınız, sizin yankı atalarının ağaçları binalara koyuldu. Siz bizim vatanımızı uğurladınız, siz uğurlu, kezzaplar, bu toran kezzaplar. Sen özüne prezident diyen mi olsan, sen özüne milli lider diyen mi olsan, sen halkın 45% daşını getiriyor. İllegal olup getiriyor, kıyınçlıklar gör, ölüp diyor. Hiçbir strafofkası yok, yarına doğum adası yok. Ülse cesedini getirdiler oklarında doğum adasları. Utunsuz iki tane bihaya, gödök, kanun bozayan, konstitusiyanın üstünde taz edip gören iki tane kelleti giden idiotlar. Biz sizden yağdadık. Kurbanlık bayramının birinci gününe biz sizin izinizden geliyoruz. Biz size yürüyüşe sorular koyuyoruz. Siz şu sorulara halkın önüne cevap vermediniz. 33 yılda diktatörü halkın önüne bir gerek cevap vermediniz. Eğer de şu sorulara cevap vermeseniz siz iyi işte boy verilen ulu kemçilikler için konstitusiyanı gödek bozanın için işinizden ayırıyor sizi ve sizi cevapkarşılığı çekiyor. Yine kurbanlık günün birinci gününde saat 10'dan 12'ye çelli sizin cevabınızı anlaşıyor. Demokratik opozisiya size ofisyalna sosyal medyanın hem yerinde ve bütün dünya hatları yazıp size sorular oluyor. Siz cevap vermeseniz biz demokratik devletlerden yine şunlara cevap verelim. 33 yıldan beri halka genosit et geliyorlar deyip
biz bütün dünya yaradıp da tili işte koy veren ulu kemçilikleriniz için. Konstitusiyanı gödek bozanız için, konstitusiyanı üç gödep özünüzü milli lider statusunuzu alın için, has saylaman, özüne, kahraman haklarını koyun için biz sizi cenayete çeker. Oğurlan pullarınız, doğru arkadaşlarınız, hemmetini bir-birden tutup alır. Siz kezzaplar, indi cevap vermeyene vaktiniz geldi. Men sözü yine geçiren Leyla. Yine hazır yine de bizim Amerika'daki demokratik protest hareketine katnaşan illeşimiz Leyla Muzaffarova söz veriliyor. Здравствуйте, дорогие туркменстанцы. Вот мы собрались сегодня в Вашингтон, Д.С. перед консульством Туркменистана. И мы хотим потребовать свободу политзаключенным. Leyla Muzaffarova da öz çıkışını ilkinci Свободу! nöbette siyasi tutsaklara azatlık talep ediyor. Политзаключенным! Свободу политзаключенным. Murat Gurbanov yangi öz çıkışını açık koyduğu bir problemani Serdar Berdimuhamedov bilen Gurbanly Berdimuhamedow'un cinayetkar adamlardygyny hem de olaryň tizden tiz işten aýrylmagyny, kazanmagyny zerurdygyny aýtdy. İlçhanalar var her devletten. Hiç ilişin yani bir masrıçılık yok. Yani bir miting etken hiç bir devletten adam yok. Dine bizim Türkmenistan ilçhananın önüne geçirilir. Bu demek ne mi? Biz nehirlerimizde bu sayede bildiriyoruz. Sebebi hükümet hiç ili ne söz karşılığını veriyor, hiç ili teklif veren yok. Onun için yani bilmek isteyen onu gödümünü tutup bizim siyasetten yatan oğlanlarımızın hepsine azatlık isteyen, talep ediyor. Eşitişiniz ýa Nurcan ýene de siyasi tutsaklar meselesine siripdirýär öz çıkışyny. Hormatly vatandaşlar, yine biz hazır Washington'da Türkmenistan'ın ilçhanasının önüne geldik. Yine hazır biz sizin yine gözün önünüzde Türkmenistan'ın ilçhanasının yolbaşçısı olan Arazov Meret Bayram söýülenjek bolýar. Senat Arazov Meret Bayramov Türkmenistan'ın ilçhanasının yolbaşçısı. Biz size garaşýar, çıkın da bizimle görüşün. Sen Türkmenistan'ın özüne milli lider diyen arkadaş makamlı kezzabın Washington'daki vekili. Siz Türkmenistan'ı başbakan Berdimuhamedow'un özüne prezident hükümüne paylaşan Berdimuhamedow'un vekili. Çıkın da bize cevap verin. Bizim bize sorunumuz var. Bizleri sizinle oturmayın, ordun diye. Vakti geldi. Siz Amerika'da Demonstrantlar Meret Oradov'un yani Türkmenistan'ın Washington'daki baş ilçisini çıkıp cevap vermeni talep ediyor. Emma Meret Oradov ölse de çıkmaz. Meret Oradov'un eden cinayetleri Kekirdek'ten ol üniversitenin rektörü ka 92 yıllarda 93 yıllar ol şu döwürlerde Niyazov'a hizmet edip üniversiteden ähli progressiv pikirli muallimleri okudan işten çıkaran adam. Oğru, kezzap olmadı ama şu rejime hizmet edip gelen adam. Şonu söyleyeyim, ol elbette bir açık bular ýaly diskussiýa gatnaşan çıkıwan bilmedi. Ine Murat Suat açık koýýar. Sen niye 6 milyon dolar niýeden oğurlap aldın? Niýe sen özüňe villa aldın? Kaşan jaý aldın? Köşk aldın? Neresi öz vatanına, öz halkına karşı kezzapçılık edir. İki saniye. Kezzap adam orada bütün dünyanın ağla yani sorun ilk tanıdım. Yolbaşçılık edik yani. Neresi bütün dünyanın ağlayan Türkmenistan, Gülya devlet hem de
Ne şu goýlayan soralan her birinin ören ulmanysy bar. Miret Muradov rejimin yüzünü ýuýa, Washingtonda oturup bütün dünýäni alýa. Bizimine güllýal döwletimiz var, hiç ýer adaletlilik ýok geçemekdi. Yine emma ölse de çıkıp bilmez ol adamlar. Sebäbi olary bukulup şol döwlet edaralarynyň içinde bukulup oturup halky taalamak gerek. Miret Muradov şu talançylaryň öň hatarynda barýan adam bar bolgan jillerden ýaly. Hiç kanan maşini bizi kamera alýar. Salamu aleyküm. Biz sizinle gelip durun, koşulun bize. Sizin durmuşunuzu kovuşur, MHM'de işleseniz hem size de vatan gerek, size de devlet gerek, size de haklar gerek. Suliksan kezzap, yine şu videonam yokman iyi verin, kurbanı verdim Hamiyada ve Serdar verdim Hamiyada. İksan kezzap, bizim haklarımızı oğurladılar. Bizim Gadırly illeşer. Neşe düşünen ortamı Murat Teadır şu öz karşılarına durup gizlenip maşinin içinden öğelerini video alyan KGB'nin yani MHM iş yerlerine girdiler. Sistemasını koyup bizim devletimizi oğurladılar. Bizim vatanımızı oğurladılar. Şimdi Aşgabat şehrinden oğurlayacak bolýarlar. Aşgabat şehrinin arkadağı değişir, arkadaş şehir edecek bolýarlar. Men Aşgabat'ta yaşayan adamlar üzlenýär. Biz Aşgabat'ta köp yaşadık. Biz Aşgabat deyip unup gelýärdik. Indi Aşgabat şehrinin adından oğurlayacak bolýar. Kezzap arkada Aşgabat şehri, arkada şehrine koşup onu bir küçük mikrorayon yani rayon edecek bolýar. Köpedağ etrafı yani küçük etraf edecek bolýar. Aşgabat'tır, Aşgabat'ı gidiremem. Vatana indi yitirdik. Aşgabat'ı gidiremem. Kalın indi, bollu indi. Yok edeli bular, tutuli. Kurbanın birinci gününe üyüşeliyim de şular tutulayım. Bollu indi, vakti geldi. Doğrudan Gadırly illeşer şeyle nimeler gelýär, habarlar gelýär. Häzir Atalogul iki kelleli prezident, iki kelleli ajdarha Aşgabat şäheriniň paýtaht statusyny ýatyryp, şu paýtaht statusyny arkadaş şäherine berip, onu öz atlaryna geçirmek isleýänlikleri barada şeýle habarlar gelýär. Şoň üçin hem tez aýak üstünde bolun, ulukdaş bolun, bir-biriňiz bilen gürleşin, hemem Türkmenistanyň paýtahtynyň adyny ýitgetmäge ýol bermäň. Biz başary ýurtda ýaşasagam bu taýdan göreşýäris, sizem ýurdun içinde Türkmenlerin her biri näme edip bilse etmeli. Diplomatik maşini orkadın terinin adamlar. Diplomat maşini. Anha. Yine ak maşinin aklına hazır bolur. Lütfen. Biz yarına var video çekilen yok. Yanımızda yine polis nimemiz var. Polis yanı. Ava. Yine şular kapa çıkman, korkup kapa çıkman. Bizim sorumuza cevap verilmeyen korkup yine şuraya video verýärler ve bizi video kamera alýarlar. Ana görýärmi şu ýolun Gorayny şol indikatsiýa edin. Yine şu ak maşiniň ýerinde. Awa. Murat şu ýoluň aňry ýüzünde duran maşinlerdämi şol? Awa ýoluň aňry ýerinde ak maşin de onu şoň arkasyndaky maşin, ana kara maşin häzir görkezem. Şu taýda durup häzir demonstrantlary ana kara maşin. Ana kara maşin häzir görünni. Ýa-ni video kamera bilen alýarlar. Salamu aleyküm. Gurbanlyň Serdar Kezzaplara salam geçirin bizim adymyzdan. Hormatly watandaşlar. Görýänmi? Gizlenip şu taýdan video alýarlar. Kimler gatnaşýar, kimler protest hereketine gatnaşýar, kimler çykyş edýär, şonu durup şu taýdan video alýarlar. Alsınlar elbette şu Türkmen halkynyň hemmetiniň gorkup oturmaýanyny görsünler. Aslında Türkmeniň içinde gorkoklar az. Ýöne gynansa şol gorkoklaryň hemmeti ýadyr häkimetde jemlenni. Basym halk ayagy alyp şol 5-10 sany bir oýnam gorkok zanniyaman ogry adamlary başyndan aýlap urar. Aujourd'hui, 9 mai en 2024, on est à Washington. Nous sommes ici réunis pour une seule question. Liberté les gens qui sont en prison à cause de leur activité politique. On est ici pour leur soutenir et dire à dictateur, on ne perd pas.
Murat yadır Fransız diline kıyskaça yüzlenme bilen çıkış ediye dünya cemiyetçiliğine Türkmenistan'daki yağdaylar vurun veriyor. Hem niyen için şu protest demonstrasyanın geçirilenlerini aydiye. Liberté et démocratie de nous aider. Adatlı için Aider à peuple hem turc. demokrat için. Nous avons besoin de liberté. Nous avons besoin de démocratie. C'est notre rêve depuis 33 ans. Depuis 33 ans, les dictatures au Turkménistan, ils construisent leur dictature et leur pays. On n'a plus de pays. On n'a plus de droits dans ce pays. On n'a plus de possibilité de travailler. On a un pays qui est quatrième pays de ressources de gaz. On a un pays où il y a le pétrole, où il y a les autres richesses naturelles et les autres richesses minérales. Mais que même... Дорогие туркменистанцы, сейчас коротко я вам расскажу, о чем речь. Вот в эти минуты как раз перед посольством Туркменистана в Вашингтоне туркменская демократическая оппозиция проводит свою объединенную протестную акцию, в которой участвует в основном ДВТ, это демократическое движение Туркменистана, демократический выбор Туркменистана, потом радио, ТВ-радио Эркин Туркменистан, Свободный Туркменистан, а также Туркмен Ньюс во главе с Русланом Мятиевым. Мурат коротко на французском языке сейчас выступает с резюме этой протестной акции. Il a déjà dépensé 5,7 milliards de dollars. Tout l'argent qu'il va prêter au monde, il va dépenser pour construire son ville, Arkada. Мурат в своей речи отмечает, что Мерет Байрамович Уразов, который давно уже с 90-х годов сидит главным послом Туркменистана в Вашингтоне, оказался воришкой. Он несколько лет назад купил себе виллу за $6 миллионов. Как известно, на зарплату, если это честный человек, на зарплату посла невозможно даже за всю жизнь собрать $6 миллионов. Даже если не есть, не пить и не кормить своих детей, все равно невозможно было бы купить за $6 миллионов виллу. Стоп, диктатор, лидер национал Гурбангул Бердмухамедов. Стоп, диктатор Аркадар. Liberté, le peuple туркмен. Свободу туркменскому народу. Türkmen halkına adatlık, Türkmen siyasi tutovlarına adatlık, şol talaplar bilen Türkmen demonstrantları çıkış ediyorlar. Незаконно на 15-20 лет за то, что использовали лекарство термодол, за то, что использовали нас, который является нашей традицией. Им дали вместо условных 1-2 года по 15-20 лет. Они не видели своих детей настолько долго, что их дети, когда они уходили, были 8-10 лет. Они замуж вышли, женились, родились внуки. Люди до сих пор сидят в тюрьме за насвай. Это позор. Yadır Murat Kurbanov Türkmenistan'da adamdan toplanıp tapılan ayıplamalar bilen türmeler uzak mühlet bilen türmelere basılayandan aydiya. Men şunu goşçokladım Türkmenistan'ın rejimi sonku 2 yılın doğamını Türkiye'den hem Orfiyet'ten onlarca Türkmen aktivistlerini uğurlak kaçıp Türkmenistan'ı nehak türmeye bastı. Şol adamların hem bir adatlığa koy verilmeni talep ediyoruz. Это не наши герои. Наши герои погибли 9 мая на полях сражения против фашизма. Şuun Наши герои DVT Halk Hareketi'nin haişi bilen Türkmen veteranları Türkmenistan'ı 1 minutluk dımışlığı ilan ettiler. Geçen 2. Cahan Urşu'nda vefat olan kahramanlarca vefat olan Türkmenistan'ın formatına. Akınet eretken hakiki kahramanlar Berdimuhamedovlar değil, Berdimuhamedovlar hem içe halkın hakkını eden türme başlıkları olup işleyen
ya şolar ýaly bir yaramaz işlerde işleyen, halka eziyet veren adamlar, hakiki kahramanlar, ikinci Jahan Urşunyny urşdular, olaryň köpsi wepat boldy, ençemesi maýyp bolup, ýene de köpleri de uruşdan, ağır uruşun içinden geçip öz vatanlarına dolanyp geldiler. Emma näme üçindir şol adamlaryň arasynda hiç bir uruşmadyk, hiç bir gahrymançylyk görkezmedik. İlki Hamana Niyazowyň kakasy gahrman edilip görkezildi, owry. Hiç wagt uruşa gitmedik. Niyazowyň kakasy ol owrluk edip, urulup, ýenjilip ölen, owrlukda tutulup türmede. Soňa bin hanny Berdimuhammedowyň ata-babasy, kakasy, atasy Hamana gahrman edilip görkezildi. Bugün esersen olamam hiç bir görkezilip gahrymançylygy ýok. Berdimuhammedowyň kakasy ol türme, ayarlaryň türmesiniň başlygy bolup, ayarlylar zorlap, olardan para alyp giden adam. Emma hakiki gahrymanyň ady tutulanok, kim prezident bolsa, şoň owaty oňurlýa, şoňa jaý urlýa, şol ähli Türkmenistanyň baýlyklaryny talýa, şoň ejesi, kakasy, inesi, atasy Hamana gahrymanyny görkezilýär. Emma hakiki gahrymanyň bolsa, ady ýere sokulýar. Атлар tutulunok. Уважаемые туркменистанцы, я сегодня хотел еще выступить по просьбе всех наших граждан Туркменистана, по просьбе здесь присутствующих относительно наших иммигрантов, наших трудовых мигрантов. Туркменский народ никогда не доходил за всю историю своей жизни до такого, что каждый туркмен мечтает покинуть Туркменистан. Kadam rat yine de bir gatır ağırlı ınjyk meselem bolýar. Olam häzir her bir Türkmenistanly diýe başarsa Türkmenistanyň öz watanynyň çykyp gitmegi arzu edýär diýe. Şolardy uýlanyp ýaşaýar diýe. O näme üçin? Sebäbi her kuwatda Türkmenistanyň bary ýurdun içinde 4 milyona ýeter ýetmez halk gally. Galan halkyň galan bölegi 2 milyonyň gowragy eýem daşynyna. Näme üçin çykýar? Sebäbi adamlar ýurtda ne okap bilýärler, ne işläp bilýärler. Öz maşgulalaryny ipläp bilýärler. Şoň üçin olar Türkiýe, Orsiýada, Belarusa, Ukraina, Amerika gidip, istenlik daşary ýurda gidip, şol ýerde iş tapyp, gazanç edip, öz maşgulalaryny iplemeli bolýarlar. Şoň üçin türkmen şagalary, ýa-da ýünlörçe türkmen şagalary ýene atalaryny görmän, ýa-da diňe telefonyny görüp bolýarlar. И преследуют их за то, что те находятся за пределами Туркменистана. Они ставят их в нелегальные условия. Ты, чтобы покинуть Туркменистан... Şoýda ýene bir aýtmalar bar. Türkmenistanyň prezidenti diýip, şu prezident adyny göterýän, milli lider adyny göterýän iki tane adam, Atalowul, iki kelleli prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Serdar Berdimuhammedow gençleriň ýalýaglary türkmen immigrantlaryny pasport bermän kötüýärler. Pasport beren oklar. Daşary ýurtlarda türkmenler gele gelmäşe legal däl. Yani pasportunyň möhleti geçen migrantlara öwürlýärler. Bu bolsa türkmenleri bütün dünýäde gaty hukukly ýagdaýda goýýar. Horlukly ýagdaýa sede bar edýär. Hiç bir döwlet öz grazdanlaryna beýle zabun, beýle bir ýetim çemeleşenok. Men aýtjak Gurbanuly, Serdar, siz bir zada düşünün. Siz ekläp bilen zok şu halky. Siz Türkmenistanyň ýaşlaryna ne okumagy mümkinçilik berýäňiz. Ne de gazanç etmäge ýurtda. İş ýok, okuw ýok. Haçanda adamlar öz başyny çarap daşary ýurtlara çykanda da öz maşgalatyny eklerine ýa okuw ýerine de olar illegal, ýani legal bolmadyk migrantlara öwürlýärler. Şunu edýän siz iş başaramzok. Siz bileňzok nähili işlemeliligini. Siz Türkmenistany öz atanyň milligidir öýdýäňiz. Şoň üçin tizrak gidiň siz şu oturan ýeriňizden. Ýol ham oňurlugyňyz bilen barmarsyňyz. Siz Saddam Huseyniň, Muammar Kaddafi'den ýa-da Nikolay Çavuşeski'den erwet ýagdaýa düşýärsiňiz. Ýa siz türkmeniň degnatyna degdiňiz. Siz ýogsa özüňiziň bitirmeli işiňizi, çigdiň çeti ýaly şo wiripäňde düşünenňizde ýa-da beýleki ýurtlar öz halkynyň eline bir pasport berse herwetine, siz iki pasport bermeli. Siz halkyň eklenmegini gurnap bilen halka iş tap berýärler, iş ýerlerini açanlar. Şoň üçin
Siz hakkını teretsen, Этим режимом her он не Türkmene был iki запущен pasporttan никогда. vermeli. Şu birden bir pasportunuzun wagty geçýärse, ya ýitiräýseniz ikincisine şunun biz berýärsi. Elbette men bunu değişmek görünüşini aýdýan, içim ýanyp aýdýan. Ýöne siz şular ýaly Türkmeni agyr ýagdaýa salýaňyz. Daşary urtda haýsy Türkmeni duşdan hökman pasportunyň wagty geçen, hökman agyr ýagdaýlara sede bar bolýan Türkmenler. Siz näme üçin öz halkyňyzy beýle ýagdaýa salýaňyz? Siz näme üçin Türkmeni beýle kemsidýäňiz, horlaýaňyz, dep bilýäňiz? Sizde ar namus barmy ýa-da ýok? Ine häzir şu demonstrantlaryň goýan sorolary şol. Рядом коррупционная система, которая управляется телефонным правом, прямыми указаниями. Никто на Конституцию не смотрит. Если Сердар Бердымухамедов, президент Туркменистана незаконно, который украл наши голоса, официально собирает Совет Безопасности и говорит: делайте, что я вам говорю, никто за нарушение Конституции вас спрашивать не будет, кроме меня, я вам даю полный зеленый свет. С этими словами, с этим человеком, как можно строить нормальную страну? Как можно с этим человеком думать о том, что наше прекрасное будущее наступит? Yine şu an Murat Kurbanov rus diline bir fakt aýdýar. Olam Serdar Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň Gowşullyk Sowetini ýygnap, men näme diýsem şonu edersiniz. Hiç bir konstitusiýada bolmaz, kanunam bolmaz, men näme diýsem şu kanun bolar diýip, şolar ýaly buyruk berýänini aýdýar. Bu bolsa elbette öz Gowşullyk Sowetinde şeýle çykyş etmek, öz Gowşullyk Sowetiniň, ýurdun Gowşullyk Sowetiniň adalarını şeýle buyruk vermek, bu baryp ýatan jinayet, akmaklyk. Эти вопросы будут отправлены во все государства, во все посольства, находящиеся в Туркменистане, во Франции, в Германии, в Америке, чтобы весь мир знал, что туркменский народ требует ответов на поставленные вопросы. За 33 года один раз режим должен ответить перед народом. Почему у нас нету конвертации? Почему туркменский монат, национальная гордость нашей страны, ничего не стоит, превратилась в фантики? Почему существует курс доллара 3,5 за 1 доллар, 3,5 маната и одновременно черный курс 20 манатов за 1 доллар? Почему по черному курсу можно все что угодно сделать, а по официальному курсу ничего нельзя сделать? Даже поменять валюту нельзя. Почему родственники Сердара и Гурбанулы Бердымухамедова меняют валюту по 3,5 доллара, а наш народ не может поменять? Почему те люди, которые выехали из страны, родители работают с зарплатами с учетом конвертации 3,5 доллара, получают, грубо говоря, 60-70 долларов, не могут отправить деньги по официальному курсу для поддержания своих студентов, своих детей? Почему в Туркменистане нет интернета? Почему нам запретили доступ к свободной информации во всем мире? Почему Туркменистан запрещает Bu meselede payitahtdaki elatalar bilen vilayetlerdeki halkın arasında ulu tapawut bardygyny, vilayetlerden okuwdan studentlere kemsidici ýagdaýda az pul geçiren edip goýanlyklaryny, umumyň vilayetleri ezýänligini, Aşgabatyň, payitahtyň kümsüklik bilen hemme taraplaryny ezýänligini aýdýar. Нельзя защитить свои права. Почему в Туркменистане безработица более 60%? Почему в Туркменистане статистика вся ложь? Почему в Туркменистане официально показывают, что проживает 7 миллионов человек, на самом деле не больше 3 миллионов? На все эти вопросы режим, в частности, Сердар Бердымухамедов, гарант Конституции, должен ответить. Он должен ежегодно отвечать перед народом. За сегодняшний день, за 16 лет правления Гурбангулы Бердымухамедова и за 2-годичное правление Сердара Бердымухамедова они ни разу не ответили на вопросы наших граждан Туркменистана. Не проводили ни прямые эфиры, ни разу не встречались в прямом эфире с народом, ни разу не проводили собрания, ни разу нигде не выступали, ни разу не давали интервью, ни разу не рассказывали о своих планах, ни разу не рассказывали о планах развития Туркменистана. У них даже план развития нету. Украли план развития Туркменистана у Алиева, напечатали по-туркменски. Если спросить у Сердара Бердымухамедова о плане развития, он не владеет никакими цифрами. Он даже статистикой не владеет. Он даже не знает, что он хочет.
он смотрит в рот своего отца Гурбангулы Бердымухамедова, который за занавеской большой сцены управляет страной, постоянно курит наркоту, постоянно балуется с молодыми девочками и позорит нашу страну. Вот на эти вопросы они должны ответить. Ni gysgaça şu Murad'ın häzirki çykyşynyň netijesini aýtsaň, ol häzir halkyň gahar adamyň joşanmagyny, hemde halkyň öňüne jogap bermeli boljaklyklaryny ýasa diýe Ataloglu. Halkın önüne çıkıp halk bilen söhbetleşilik edip. Yeniden Uğurcan Tüzer çıkış ediyor. Ana onda siz prezident olsilersiniz. Böyle kaçıp yansın dedi. Siz iş almak kaça bu olmayan. Yani halk bilen işlemelisiniz. Halkın en problemlerini siz çözmeli. Eğer siz doğrudan prezident olayan olsanız. Yani şimdi biz yadır Kapitolyan önüne gideceğiz. Şu ilçanın önünde sonlandıracağız. Inni Devam edeceğiz. bu taýda Türkmenistanyň Washingtondaky ilçhanasynyň öňüne geçirilen demonstrasiýa, protest aksiýa soňuna goýuldy. Inni demonstrantlar Kapitola, yani Akdamyň öňüne Уважаемые bararlar. наших каналов и наблюдающих за нами. На этом мы заканчиваем наш первый митинг, который проходит сегодня напротив посольства Туркменистана в Вашингтоне. Вот, пожалуйста, за мной стоят. Мы постарались обратиться к послу Туркменистана Аразу Умерет Байрамовичу, коррупционеру-мошеннику, который украл у туркменского народа $6 миллионов, купил себе здесь недвижимость, не выходит, прячется, который не продлевает паспорта туркменистанцев, тем самым нарушает все конвенции, подписанные Туркменистаном, который представляет диктаторский режим в свободной стране, которая является первой демократической страной мира. Umuman Türkmenistanyň ilçhanalary her bir Türkmenistanyň grajdanynyna berilmeli pasport sistemasyny düzgünlerini bozup olar onu öz jüb benefitler üçin kullanýarlar. Ýogsam birinji edil soran wadyna dokumentlerini tapşyran wadyna islenlik grajdanyn ýurdun grajdany täze pasport almagy hukukly. Daşary ýurtlarda dowlan şagalaram pasport alıp bilmeli. Türkmenistanyň degişli ýurtlardaky ilçhanalaryna ýöne goýnansam halkyň bu hukuklary rehimsiz dep bilenip gelinýär. Ona häzir ekranyň öňünde siz Ruslan Mätiýew görýäňiz, Türkmen News habar agentliginiň ýolbaşçysy. Ruslan, aýtjakladyň barmy? Hemmäňize salam, gadyrly adamlar, watandaşlar. Biz bugün Washington şäherinde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň paýtagtynda miting geçirýäs. Men bu ýerik öz işlerim bilen geldim. Yani paxta kampanyasının işleri oyuncu. Onun ildeşlerimizden öňünden gürleşdik. Şu Washington'daki ilçhanasynyň öňünde bir piket protest geçirildi. Şol pikiri goýurdyk. Ýygnanşdyk bugün. Öz ýüregimizdäkini aýtdyk. Ilk başta bizim halkymyzyň hak hukuklaryny talap etdik. Tutsawlukda bir kanun ýatýan bir kanun oturan ildeşlerimiz var. Yani Mansur Mingilow, Nurgeldi Halykow, Murat Düşemow, Allamrat Korhanow, Murat Ovezov ve beýlekler şolaň azatlyklaryny talap etdik. Şolaň azatlyklaryny isledik. Gynansak da ilçin özü biz bilen görüşmedi, daşaryk çıkmadı. Belki aýtmana zat ýokdur, belki utanýandyr, belki başga bir sebäpden çıkan ok. Ýöne her sapar şeýdip çıkanymyzda, her sapar şol tutsawlaryň atlary çykanda Aşgabatyň bir kunjeginde biri giýjap başlaýar. Bu başta seredeninde bir liderek iş diýip pikir edip bilýänsiňiz,
ha çıktığınız bir 5-6 adam olup şu ilçixananın önünde hiç hili peydası yok, zady yok diýip pikir edýänsiniz. Ýöne munyň täsiri bardyr. Aşgabatda da sine diýerler. Edil şu wagtym seredýändirler, YouTube efirimizi, ýaýlymyzy. Az bolsagam işlerimiz kiçik olsa da täsiri bar elbetde. Ha şolary ýetirjekdim. Akbil sapar söz sizden. Köp sag bol Ruslan, gaty dogry aýdýan. Elbetde bu edilýän iş az adam bolup edilse-de uly iş. Kiçik iş däl, gaty uly iş. Sebäbi bu translasiýa, bu habarlar bütün dünýä ýaýraýa. Muny gerekli edaralar, daşary ýurtlar, demokratik döwletlerdäki gyzyklanýan ähli guramalar, edaralar öwrenýär. Hem de buların rezümeleri hat görünüşünde de bir tarafından türlü idaralara iyi verilýär. Şular ýaly protest aksiýasynyň bolup geçenini. Hem meňe köp sag bolun şu protest aksiýasyna gatnaşanymyz üçin men ýene bir ýerde aýdýan gadyrly illeşler bu aksiýa Demokratik Watan Türkmenistan ýani Demokratik Wybor Türkmenistan halk hereketi onuň Türkmen News hem de Türkmen TV radio kanaly tarapyndan bilelikde burnurly. Hem de protest hareketinin aktivistleri bilen birleşip geçirildi. Köp sağ olun. Sizem sağ olun. Şunu aýtsam, ýene bir onu goly aktivist gatnaşjakdy şu biziňki bugünkü çäremize ýöne ýa-da howpsuzlyk şertleri sebäpli olar ýagny ruh taýdan biz bilen şu taýda eger ýa-da fiziski bärde däl bolsa da bizi gollaýarlar. Beýnansak da ýagdaý şolar ýalyk. Eger sen öz ýüzüňi yapmany bärik gelsen, aňyrda hemme kiçiň hosarlary bar, ýene atalary bardyr, garyndaşlary bardyr, doganlary bardyr. Her kim şolary alady edýär. Ýemini şol sebäpden biz bilen bugün bärik gelip bilmediler. Ýöne ruhy taýdan olar biz bilen, biz az däl, biz köp. Ellerinize sinedenimiz üçin sağ olun. Köp sağ olun. Assalamu alaikum. Vatandaşlygyna men Leyla söz berýän Akbil Sapara. Leyla Narjan apal dedi. Köpden bäri bular başgaly bolup gatnaşýar protestler. Doğru. Amerikada protestler başlan fundament koyan adamın biri, ine şular. Şu maskala yaman köp Türkmen halkı üçin hereket etdi. Türkmen halkı ýadynyň çykarmady. Hökman belläp geçer bulan ýa-ni edem işleri boýunça. Ne häzir şu Narjan apaň maskalatynyň wekili Leyla ne geldi protesta öz jororo bilen. Leyla aýdyber. Salam aleykum Sapara. Salam aýdyber. Men bizim vatandaşlarımız türmede yatan vatandaşlarımıza yüzlenesin gelýär. Biz sizin bilen мы поддерживаем вас, мы все вместе, мы с вами, не сдавайтесь. Türkmen halkına bizden yani birazrak bir gayret edin, bizim bilen bile bolun. Жума Сапар'ın suratından ýokarrak kaldyr görköz. Leyla, padimi немножко вот Жума Сапар ana olum neme Farhat yine şu siyasi sebäpleri oraya tutulukda yatan Türkmen ýigitleri biri Özbekistan'a, biri Türkmenistan'a, başka da oğunlar şu bizim aktivistlerimiz oğurlanıp ekidilip türmelere salınny. Biz şolun hükman gurrunsiz, hiç bir şertsiz azatlyga goýulmagyny talap edýäs. Talap edýäs. Sağ olun Leyla. Protestlarımızı Kapitolya tarafa yürüyüz. Görüşürüz. Bolya, sağ olun. Inni gadyrly illeşler tehel wagtdan bir protest hereketi Washington'a Kapitolya yani Aktam'ın öňünde dowam eder. Yine bir yedik salam vatandaşlar. Yine Nurcan Süzer bir devletin Amerika'daki cevapkar vekili. Sağ olun yine de söz verdiğiniz için. Halkım korkmam. Korkmam, öz haklarımızı talep etmeye hiç korkmam. Inni olur halkına seyreden oklar.
inni bizden gedegmeli. Halkımızın taleplerini biz öňe süreceğiz. Yani onların ne diyeyim, aydınlarını, nähil jebir çekýänlerini, yurt dışında da gulçuluk edip, häzirem hiç hili bir ýagdaý, bu ýagdaýda ýaşaman, gorkup taksilere minip, hatta o taýdanam alıp deport etýärler. Bir giden bizim vatandaşlarymyz bir göz gyna ýagdaý. Bizim men prezidentlik otyp hiç halkyna sereden oldu. Göz gyna ýagdaýa son vermedi. Az kaldı, son verilecektir. Gökman. Köp sağ ol Nurcan. Size köp sağ olun. Gidin de häzir Kapitolya gidýäs. Bolýa. Tipleş geçiriz. Murat ondan näme? Tamamladyň taýda. Men size bir kahramanlyk ýyllarymyzy görkezeyim. Aha, bolýa. Ene. Ýörüte geldiler. Sağ olun. Bolýa. Ene. Birinji häzir mitingimiz geçdi. Nesip bolsa biz häzir ýörak gider. İkinji mitingler. Yine bizim polislerimize, Amerikan polislerine merci beaucoup. Yine sağ olsun ayttık orada söyleme. Yine MHM polis kuluklarına ünlenen. Gördünüz mü? Arada yazdık, avtomat ýagdaýda bize ruhsat berdiler. Biz yaraglı değil. Biz hiç saat bozamız o. Kanunların tertibini yankı hormat koyýar. Polisler gelýär, gülüşüp bizim ýagymyzda dur. Yine ilk kanan nemesi yine security çıktı Nemedya. Yine bir yerde MHM kulluğu bizi videoya. Türkmenistan'da da protest edeli. MHM kulluğu videosunu kim yaraglı çıktı ya da bir sevuşta daysa aksine görünüyor. Yani bizim bu hakkımız. Näçe biz Amerika'da öz haklarımızı gorap bilýär, ulant bilýär. Amerika ýat döwletde Türkmen haklarımızı gorap bilýär, ulant bilýär. Näçe Türkmenistan'da öz yurdumuzda ata mekanı, bizim doğulan yerimizde, bizim ata babalarımız saklap gelen döwletimizde şol edilemez. Murat, men şu taýda bir zat aýdaýyn. Şu wagt biziň daşary ýurtlarda öz hakymyzy gorap bilmegimiz, geljekde şol Türkmenistanda da gorap biljekdigimizi görkezýär. Ol wagt geler, ol gün geler. Onda näme? Hakykata program. Häzirlikçe efir ýapalyň. Bolýa. Edin hyzmatyňyz üçin Türkmen halkyna, halkymyza sağ bolun köp, ine galyň inni turmaly biz. Galyň diýip hemmesi galyp bilmez. Düşüp bir maý, bir ýagdaý ýok, bir ýene bir ýöne halk bolup bir içinde edermen adamlar bardyr. Gökman. Insaply, medeniyetli, adaletli isteyen, adaletsiz ýagdaýdan ýadan, ine şol adamlar ýüzlenýär. Goşuň bize 1% adam gerek. Bütün halktan 1% adam bolsa, bu gaçyp gidýär. Biz alybam ýetişmeýär. Soň köwlap tapar solar. Ýöne gelin düýlerin Türkmenistana, gelin Türkmenistana toýlap, birenip, bir-birimize hormat koyup, medeniyetimizi ötürüp, bütün dünýäde ösün döwleti Türkmenistany tanıştırıp, awray alıp şeýle ýaşar. Erkin ýaşar. Yazıcılarımız var, bizim şahirlerimiz var, muzikantlarımız var, medeniyetçilerimiz var. Bizim Türkmen halkının edebi yankı mirasy var. Depdesleri, mirasları var. Hemme zat var. Bilimlerimiz var, okullarımız var, çağlarımız var. Hemme zatımız var. Bir iki sani özünü urumlayan, tüpük, büyüt olup bizim yolumuzda dur. Gelin şonu kıra ayırayım da yörelim onu. Yine şonu biz çağırayım. Hökman şeýle bolar. Onun näme? Şunun bilen bu toriýat hormatly vatandaşlar, innik gepleşmek üçin çelni sağ bolun. Sağ olun.